Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň paýtagtyň etraplarynaky zähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirlikleriniň işgärleri bildiriş tagtalarynda asylan iş orunlaryna işe yerleşmek üçin barýan raýatlary dürli bahanalar bilen ýzyna uğradýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Zähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirliklerinde iş bildirişleri asylan tagtalarda iş orunlarynyň bardygy ýazylýar. Olaryň sany 100den geçýändir. Ýöne haçanda müdirligiň işgärleriniň ýanyna baranynda olar dürli bahanalar tapýarlar we adamlary ýzyna uğradýarlar. Olar raýatlaryň käbirine iş stajynyň ýetmeýändigini, käbirine bilim derejesiniň talaba laýyk gelmeýändigini ýa-da bu iş orunynyň eýýäm ýapylandygyny aýdýarlar diýip 10-njy ýylda Aşgabatyň iki etrawynaky müdirliklere barıp gören ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň sözlerine görä, Zähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirlikleriniň işgärleri raýatlaryň ençemesine sentýabr ýa-da oktyabr aýlarynda gaýtadan gelip görmegi maslahat beripdirler. Belki şonu siziň hünäriňize görä iş oruny bolar ýa-da açylar diýip müdirligiň işgärleri aýtdylar diýip Aşgabatlaryň ençemesine salgylanyp habarçymyz gurrun berdi. Azatlyk Radiosunda agdalýan müdirlikleriň haýsy etrapda yerleşýändigi baradaky maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň habarçylary raýatlaryň bu müdirliklere barıp işe yerleşip bilmejekdigini bilýändigini, şol sebäpli bu ýere barýan raýatlaryň hem azdygyny belleýär. Türkmenistanda raýatlar Zähmet we ilatyň iş bilen üçünçligi müdirliklerine barıp iş tapyp bilmeýän mahalynda işe yerleşdirjek diýen wada bilen raýatlardan pul alyp soňra ýitirim bolýan hilegärleriň hem peýda bolandygy aýdylýar. 10-njy iýunda Azatlyk Radiosy bilen Mary welaýatynyň habarlaşan bir çeşmämiz öz owasyndan azyndan 17 adamyň şeýle aldyga düşendigini ýöne beýleki owalary hasaba alanyňda olaryň sanynyň 30dan geçýändigini gurrun berdi. Hilegärler köpeldi, işe saljak diýip her adamdan 3000 manatdan pul aldylar. Häzirki wagtda hiç kim puluny ýzyna alyp bilen ok. Her kim işsizlikden ýa-da kimisi gapysyna mallaryny değer degmede satyp, kimisi de prosentina qarz alyp pul berdiler. Olan ýok, telefonu da öçük, ol öýünde de ýok diýip anonim şertde maglumat beren çeşmämiz aýtdy. Ol ähli zadyň bir oglanyň Lewap welaýatynaky Hytaý firmasynda adamlary işe salyp bilýändigini aýtmak we bu gurrunlaryň işsizlikden kösenýän hojalyklaryň gulagyna degmek bilen başlandygyny aýdýar. Muny eşiden adamlar biziň hem çağalarymyzy we özlerimizi işe salyp bermezmi diýip şol oglana ýüz tutýarlar we pullaryny gowşurýarlar. Emma iş ýyda süýşüp başlaýar. Şondan soňra ol oglan duýdansyz ýitirim bolýar diýip çeşme bellidi. Onuň sözlerine görä müňlerçe manat möçöründe puluny aldyran ilat häzirki wagt gurrun edilýän oglany tapyp bilmeýär. Ýurtda para berene we alana deň derejede çäre görülýändigini aýdyp aldyga düşen adamlar bu mesele boýunça değişli döwlet edaralaryna ýüzlenmekden hem saklanýarlar. Azatlyk Radiosunda bu ýagdaýy başdan geçiren adamlar we olaryň ýaşaýan ýeri baradaky maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar.